Biz siyahadymyzyň çäklerini Balkan welaýatynyň aýratynlyklaryny görkezmegimiz dowam edýär. Biz häzir ajaýyp tebigatly ýerde, ýagny Ýaňala diýip adlandyrılan bir ajaýyp tebigat özüniň gözelligi bilen her bir gelen insan belli edýär. Balkan welaýatynyň çäklerine ýaşaýan watandaşlarymyz esasan hem süýtli garaçaý taýýarlap içýärler. Bizim siyahadymyzyň şuň kutanyna size süýtli garaçaýyň taýýarlanyşy barada size görüň bermek makul bilik. Ýagny süýtli garaçaý Balkan welaýatynyň Türkmenmaşy etrawynyň çäklerine ýaşaýan watandaşlarymyz ýagny dünýäniň süýdünden taýýarlap içýärler. Häzirki pursatda da şu ajaýyp ýagny tebigatly ýerde biz size şaýyň aýratynlyklary taýýarlanyşy barada görüň berýär. Ýermurat aga hoş gördük. Süýtli garaçaýyň taýýarlanyşy hem oda çaýyň gaýnadylýar ilki. Ojar oda soňam näme çaýnyň alyp çaýyň gaýnan soň ene çaýy açýar. Soň ýanky düýämiziň süýdüni alyp çaýymyzyň üstüne goýýar. Belli bir derejede. Süýdüň esasy möçberi şol çaý demlejek çaýnyň ululugyna, kiçiligine bagly bolup durýar. Hawa. Çaýyň hem şoň ýalar. Ululugyna, kiçiligine. Indi näme çaýnygymyz alýarsa taýýar bolan, ojarda taýýar bolan gaýnan suwumyzdan şoň üstüne goýýar. Indi näme gaýnan taýýar bolan gaýnan suwumuny alyp otdan düşürýär. Ne çaýnygymyzy taýin bolan, taýin edip beren süýt bilen çaýymyzyň üstüne gaýnan suw goýýar. Onsoň buýan çaýnygymyzy alyp oda goýýar. Ýanan ojarmyzyň odundan çekip alyp demine koymak diýilýär. Ýa-ni taýýarla çaýmyny demine goýýar. Bu demine goýmak bu da şol ýa-ni çaýnyň ululugyna, odun azlygyna, köplüğüne, odun güýçlüligine bagly. Odun güýçlü bolsa azrak wagt goýýan, odun petrek bolsa köprek wagt goýýan. Belli bir wagtda häzir şol çaý reňkine gelýär. Şol reňkine gelenden soň şol çaýymyz, süýtli garaçaýymyz taýyn bolýar. Şoňa görärek öz wagtyna goýýan 5 minut, 3 minut şeýle möçberde goýulýar. Belli bir derejede şol demini ýer. Demini ýer diýilýäni şol ýanky taýyn eden çaýnygymyzdäki çaýymyz o da gaýnamas ede bar bolýar. Şondan soň ol belli bir derejede ol şol garaçaýy urulyp, süýtli garaçaý bolýar. Kakacan süýtli garaçaýymyz taýyn boldy. Şimdi şu garaçaýy alýar. Şöyle agdarsak ine häzir çaýymyz, süýtli garaçaýymyz taýyn bolýar. Ine kakacan şu süýtli garaçaýymyz indi taýyn. Şimdi şunu alyp içiberýär. Ýagny süýtli garaçaýyň aýratynlygy düýäň süýdünden taýýarlanmagydyr. Ýagny şu otda gaýnan çaýyň hatym bir tagamy lezzetli bolýar. Ene şu Türkmenmaşy etrawyna gelseňiz, mihmantaýar Türkmenmaşy etrawynyň ýaşaýjylary size ilki bilen hezzeti süýtli garaçaý bolup durýar. Etrawyň agzybir ýaşaýjylary süýtli garaçaýyň taýýarlanyşy barada gyzykly zatlar görüň berdiler hem-de şu süýtli çaý taýýarlap görkezdiler. Hormat prezidentimiň çaý melhem hem ilhamatly kitabyna da süýtli garaçaý barada bir näçe zatlar aýdylýar. Ýagny bu Türkmenmaşy etrawynyň çäklerine ýaşaýan watandaşlarymyz süýtli garaçaý taýýarlamak bilen çäklenmän, düýäniň süýdünden bir näçe önümleri öňürýärler. Näsine ýaňy şu ýerde peýnir, gurt, bir näçe süýt önümleri şol sanada şu ýeriň ýagny çalynyň hem özüniň aýratynlygy bar. Ýagny bu ýerde Türkmenmaşy etrawyna bir näçe düýedarçylyk bolmak bilen düýäniň süýdünden öňürilen süýt önümleri Türkmenmaşy etrawyna meşhurdur. Bu ýere gelen her bir mihmany ýagny düýäniň süýdünden öňürilen önüm bilen, düýe çaly bilen hem-de ine meşhur bolan süýtli garaçaý bilen garşylaýarlar. Ýermurat agam köp sag bolsun aýdýas, ine şu ajaýyp tebigatda siziň etrawyňyzda mihmançylykdaky pursatlarymyzy, syýahat döwrümizde ýagny şu süýtli garaçaýyň taýýarlanyşyny görkezdiňiz. Elmedam Gahrman prezidentimiziň saýasynda janyňyz sag bolsun. Sizem sag bolun. Şunun ýaly şol biziň etraplarymyza gelip
Demirgazyk çäklerine gelip awaşy biziň milli dağlıklarymyzy, tebigatymyzy hem de şunýalak diýäniň süýdünden ýasalýan, süýd önümlerinden ýasalýan önümleri gelip görkezýanyňyza sag bolun, hormatly prezidentimiziň şu zatlary görkezmekde. Şunuň ýaly mümkinçilikler döredenligine köp sag bolsun aýdýar. Hormatly prezidentimiziň ýaşy uzun bolsun, alyp barýan il wäkili döwletli işlerine de ol üstünlikle karanmagyny arzu edýär. Köp sağ olun, onu näme size üstünlikler ýaranyňyz bolsun. Ilmi şular ýaly ajaýyp ýerlerde görüşmek nisip etsin. Sag olun. Mehriban tamaşaçylar, onu näme gelin Balkan toprağına siýahadymyz dowam edelim. Siýahadymyzyň häzirki pursatlar siziň ýadyňyzdan çykmajak täsirler berer diýip umyt edýär.